Global derňew Türkmenistanyň 1,4 milliard dollara barabar şüpheli bank amalynyň üstüne açýar. Derňew jurnalistleriniň halkara konsorsiumynyň geçiren global derňewi 2001-2016 ýyllar aralygynda Türkmenistanyň onlarça şüpheli bank amallary arkaly 1,4 milliard dollara barabar puluň çykarylanyny görkezýär. Azatlyk radiosynyň gatnaşan derňewine gurrun Türkmenistanyň döwlet idaralary tarapyndan daşary ýurtlardaky galp kampaniýalaryň hasabyna geçirilen $100 milyon barada barýar. BuzzFeed News neşri Birleşen Ştatlaryň Gazna Departamentiniň maliýe jinayatlary garşy göreş gullugundan tyzan 2100 töwereği şüpheli amal hasabatyny derňew jurnalistleriniň halkara konsorsium bilen paýlaşdy. Konsorsiumyň guramaçylygyna 88 ýurduň 110 habar guramasyndan 400-den gowrak jurnalist Birleşen Ştatlaryň maliýe jinayatlary garşy göreş gullugundan tyzan dokumentleri 16 aýyň dowamyna derňedi. Derňewi Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň içindäki korrespondentleri hem kömek etdi. Derňew hasabatyna görä Türkmenistanyň bank amallary köplenç gaýtalanýan tertipde uğradylanlygy sebäpli, şeýle-de olaryň galplykda guman edilýän kampaniýalar bilen ýylteşigi sebäpli şüphe ýondurýardy. Halkara jurnalistleriň barlyklaryna görä Düýbi Britaniýada ýerleşýän käbir kampaniýalar düzgünleşdiriji guramalary özleriniň haýsydyr bir biznes bilen meşgullanmaýanlyklaryny habar berseler-de Türkmenistanyň pul kabul etdi. Sudan dokumentlerden ma'lum bolşuna görä bir gezek Türkmenistanyň Sowda ministrligi Intergold LP adly bir Şotland kampaniýasyna 1,16 milyon dollar uğratdy. Bank kagydlary bu tölegiň konditor önümleri üçin geçirilendigini görkezýär. Töleg ministrligiň Aşgabatdaky bank hasabyndan New Yorkdaky Deutsche Bankynyň üstü bilen Intergold'un Latviýadaky bir bank hasabyna geçýär. Intergold Türkmenistan hökümeti bilen aradaky bank amallaryndan 10 ay odal döredilipdir. Bu kampaniýanyň eýesi ma'lum näl. Bu ýerde gurrunsyz döwlet gaznasyndan serişde çekmek üçin galp kampaniýa ulanlan ýaly bolup görnýär diýip derňew hasabaty Londonyň Chatham House aň düşünje guramasynyň ilmi işgäri Anetta Borun sözlerini getirýär. Olar konditor önümleri diýip ýazsalar üns çekmede öýdendiriler diýip olaýdýar. Mundan bir ýyl gowrak wagt odal 2019 ýylyň sentýabryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň şol wagtky Sowda ministri Amandurdy Işanowy wezipeden boşatdy. Onuň ýa-ni Işanow dürli jinaýatlarda aýyplanyp tutsak edildi. Işanow döwlet haritçi mal birjasynyň başlygy wezipesine işlän döwründe geçirilen birja sowdalaryna daşary ýurtlarda hasaba alynan kampaniýalara nevi tönümlerini ardan bakadan satmağa yardım vermekdi bu yine bir näçe jinayat taýplandy. Işanow 2014-2018 ýyllar aralygynda döwlet çymal birjasynyň başlygy 2018-2019 ýyllarda Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministri wezipesini işledi. Azatlyk radiosy onuň tutsak edilmegi bilen jurnalistleriň geçiren derňewini awdalýan şüpheli bank geçirimlerinin arasına ara bağlanışığı anıklap bilmedi. Hasabatda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň Sowda ministrligi Abaşadaky Türkmen elçixanasynyň üstü bilen uğradylan soraglara jogap bermedi. Ministrligiň online aragatnaşyk forumy işlemeýär. Deutsche Bank değişli bank amallaryny näme sebäpden şüpheli hasaplandygyny ma'lum etmeýär. Şüpheli bank amallary geçirimleriň kanuny ters gelýändigini aňlatmaýar. Hasabatda Deutsche Bankyň 2014-nji ýylyň aprel aýyndan 2015-nji ýylyň ýanwar aýy aralygynda Türkmenmaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodynyň 281 milyon dollara barabar pulunu şüpheli bankamalar arkaly geçirendigi ma'lum edilýär. Iri bank geçirimi maliýe idaralary tarapyndan pul ýuwmak, korrupsiýa sanksiýalaryň bozulmagy ýa-da beýleki jinaýatlarda guman edilse şüpheli hasaplanýar. Bu Abaşanyň maliýe jinaýatlary garşy göreş gullugyna şüpheli bank amaly hökmüne hasabat berilýär. Derňew 1999-2017 ýyllar aralygynda dünýäde azyndan 2 trillion dollardan gowrak bank amalynyň maliýe guramalary tarapyndan şüpheli amal hökmüne hasabalananyny görkezýär. Türkmen häkimetleri enatalaryň daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna pul bermek düzgünlerine täze talap girizdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. 15-nji sentýabrdan başlap şäheriň banklary daşary ýurtlardaky türkmen studentleriniň öz okuyan ýokary kujaýyndan alyp göz höni enatalaryna iýberen resminamalaryny kabul etmän başladylar. Türkmen banklarynyň täze talabyna görä indi studentler öz okuyan ýerinden alan ähli resminamalar
çağalaryny enatalarına dälde ilki Türkmen Telekom'un ýörite elektron poçta adresine iýermeli diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 18-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözüne görä şondan soň enatalar Türkmen Telekom'un idarasyna baryp bu resmi namalar alýarlar ýöne studentin iýeren her bir kagyd üçin 3 manat tölemeli bolýarlar. Türkmen Telekom'un işgärleri bu kagydlaryň aşagyna sağ tarapyna möhür basýarlar we enatalaryň her kagyd üçin 3 manady töländig baradaky kwitansiýany berýärler. Bu resmi namalar käte ençeme sahypa bolýar. Enatalar diňe şu usul bilen iýerilen ýagny Türkmen Telekom'un möhür basylan resmi namalary alyp baranda bankdan pul iýerip bilýärler. Mundan ozal studentler bu resmi namalary gözgöni enatalaryna iýerip bilýärdiler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Habarçy bu täze talabyň sebäpleri barada ne Türkmen banklary ne de Türkmen Telekom tarapyndan resmi düşündürüş berilýändigini belleýär. Ýöne enatalar munyň raýatlary kösemeň we olardan goşmaça pul almaň ýene bir usulydygyny aýdýarlar. Bu talap güýje girdilenden soň Türkmen Telekom'un idarasynyň öňünde uly nowatlar emele geldi. Indi enatalar ilki bu idaranyň soňra da bankyň öňünde nowata durmaly bolýarlar diýip çagasy Russiýada okuyan enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Şeýle-de habarçy Türkmen banklarynyň şu ýylyň iýulynda Russiýa Federasiýasynyň uniwersitetleriniň gaýbana okuwlaryna kabul edilen studentleriň okuw töleglerini henide geçirip bermeýändigini aýdýar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan enatalaryň we studentleriň ençemesi munyň sebäplerini Türkmen banklarynyň edýän adatdan daşary talaplar bilen düşündirýärler. Bu studentler synaglary online görnüşinde tapşyrdylar. Olaryň synagdan geçip okuwa kabul edilendikleri barada resmi namalary bar. Ýöne Türkmen banklary olardan talip şahadatnamasyny hem talap edýärler. Ýokary okuw jaýlary bolsa bu şahadatnamany diňe studentler okuw töleglerini geçirenden soňra berýärler diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosynyň bu talaplar barada ýurduň merkezi bankyndan we Türkmen Telekom'dan goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşygy netije bermedi. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistanda valutanyň resmi sowdasy ýatyrlandan soň ýurduň merkezi banky dollaryň resmi kursuny 3,5 manat möçöründe saklap gelýän wagty onuň gara bazardaky bahasy 25 manada çenli gymmatlady. Ýurtda dollaryň resmi sowdasy gadagan edileni bäri Türkmen banklary çağlary daşary ýurtlarda okuyan raýatlara käbir konvertasiýa ýeňilliklerini hödürleýärler. Muňa laýyklykda enatalar çağlarynyň daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryndaky okuw töleglerini milli manatda Türkmen banklaryna tapşyrýarlar. Türkmen banklary bolsa bu pul serişdesini resmi kurs esasında dollara çalışyp onu daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryna iýerip berýärler. Ýöne ykdysady kynçylyklaryň fonunda Türkmen häkimetleri ilatyň pul iýermek düzgünlerine iýdigderli çäklendirmeleri girizýärler. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeler barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Döwlet mediasy hem çäklendirmeler we olaryň enatalary hem de studentlere ýetirýän täsirleri barada mesele gozulmaýar. Türkmenistanyň sebetlerindäki durmuş ýaşaýyş problemalarynyň çözülmeginiň süýrenjeňligi çalynmagy, işsizlik, işleýän adamlaryň pullaryny naklaşdyryp bilmezligi adamlary barha kän lapy geçýärni meňdäýär olar üşüp, öňkülerine garanda has guramaçylykly arş şikaýet etmäge synanşýarlar diýip Adatlyň Mardak habarçysy habar berýär. Bu maglumat Marda we Aşgabatda kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň ilaty edýän gözükçüliginiň birden aşa güýçlendirilmeginiň ýa-da gabat geldi. Şuňlar adamlar vilayet häkimligine topor bolup barýarlar. Olar ýöň häkimligi azlyk bolup ýeke-ýekelikde baranlarynda ýüzleriniň alınıp ýyllarına gowulýanlygyny Adatlyň Mardak habarçysy 18-nji sentýabr güni habar berdi. Onuň sözlerine görä, ýeke-ýeke bolup baranlarynda ardylarynyň diňlenmeýänligini gören adamlar indi üýüşüp topor bolup barmaga başladylar. Bu ýagdaý häkimligiň işgärlerini biraz oýlanmaga, adamlara has fiýlygly çemeleşmäge mejbur edýäni meňdäýär. Indi häkimligiň Molla Nepes köçetiniň ugrundaky baş kapysyna gelen adamlaryň arka tarapdaky derbededen Gurban Sultan Ece köçeti tarapyndan gelmegini soraýarlar diýip habarçy aýtdy. Häkimligi arş şikaýaty baran adamlaryň meseleleri dürli ýöne köp adam bankomatlardan pul çekip bilemizok, daşary ýurtlarda okuyan çağalarymyza pul iýerip bilemizok diýip häkimiň bu problemalary basymrak çözmegini isleýärler. Arş şikaýaty gelýän adamlaryň ikinji esasy meselesi işsizlik bilen bagly. İş ýok, hojulygymyzda ýekeje adamam hökümetden aýlyk alan ok gelinimizi ýa-da özümizi jemaat hojulugy
soglugy idarasyna bolsa da işe salsınlar birimiz bir hökümetten aylyk alsın diýärin diýip häkimlige arz bilen gelen 60 ýaşlaryndaky aýal habarçymyz bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Adynyň agdalmazlygy şertlerinde urlaşan 50 ýaşlaryndaky aýal bolsa kartdan töläp çağılaryny eşek alyp bilmeýänligini, soğuk gündörüň yetip gelýänligini aýdyp beýrendi. Dürli çeşmeleriň tasyklamagyna görä adamlaryň arz etmäge topar bolup gelmegi 2-3 gün bäri güýçlendi we bular häkimiň adamlaryň öňüne çykyp özleri bilen gürleşmegini talap edýärler. Emma häkim çykmaýar. Oňa derek başga bir resmi çykyp adamlary köşeşdirmäge synanşýar. Biz şu wagt şol problemalaryň üstünde işleýäris, hemme zat gowalar diýip göwnük berýär. Indi arz etmegiň has netijeli köplük usulyny öwrenýäris diýip häkimlige ilki azlykda baryp gowlan köplük bolup baranda näkilen bolsa bir jogap alan marly ýaşaýjy azatlyga gurrun berdi. Mary häkimligine diňe iýerseler ýa-da işi bolup aýlygyny naklaşdyryp bilmeýändir däl. Eýtem telekeçiler hem arz edip barýarlar. 18-nji sentýabrda Mary häkimligine bazarçylar bardy. Galkynyş bazarynda gök satýan telekeçiler özleriniň bazardan çykarylyp gowlandygyny egerde azy haritlaryny satyp bilmeseler olaryň zaýy boljakdygyny aýtdylar. Bazar telekeçileriniň gurrun bermeklerine görä Galkynyş bazarynyň ýol başçylary mundan öň gök bakça önümlerini satýanlary öňünden pulny alyp bir aýlyk ruhsat beripdirler. Emma 15-nji sentýabrda hiç bir düşündürüş bermeden telekeçileri bazardan kowupdyrlar hem olaryň satyp yetişmedik azyk önümleri indi zaýy bolýar. Bazarçylar özleriniň diňe Galkynyş bazary diýip durjak däldiklerini başga ýerde çölüň içinde bolsa da sowda etmäge yer berseler razy ediklerini aýdýarlar. Azatlyk bilen gürleşen telekeçiler häkimlikde öz talaplarynyň diňlenmegine umyt baglaýandyklaryny sebäbindik hepde gelin bu arada maslahat edelim diýendiklerini aýtdylar. Çilim temmäki önümlerini garaşly adamlar hem häkimlige indi adamlaryň arzy dinlenýär diýip eşidip üýüşüp gelipdirler. Azatlyk bilen gürleşen çilimkeşler çilimiň bagatynyň gaty gymmatlap, iň arzan çilimiň her gutusynyň 120 manada, bir çilimiň bolsa 6 manada ýetenligini gurrun berdiler. Men günde 5 çilim çekýärin, günüme 30 manat gerek bolýar diýsem häkimligiň işgäri maňa nasatmagy maslahat berdi diýip adynyň agdalmazlygyny soran çilimkeş häkimlikden nägileligini bildirdi. Şeýle-de Mardan hepde ýagynda gowşan maglumaty görä sebetdäki azyk ýagdaý hem barha yaramazlaşýar. Marda ir sagat 7-de açylýan döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlar daňdan sagat 4-de başlanýar. Nowatyň ýetişse hususy dukanlarda 1 manatdan satylýan ýumurtkany döwlet dukanynda 50 teňeden satyn alyp bilersiň. Ýöne-inde adam başyna 10 däl 5 ýumurtka berýärler diýip habarçy çağalaryny ýumurtka aljak adamlaryň birnäçe sagatlap nowaty durup arasynda nowat üstünde ýakalaşyp bir topar gıykylyk eşitmeli bolýandyklaryny gurrun berdi. Ýöne esasy mesele un ýetmezçiligi diýip Azatlyň bayramaldaky habarçysy adamlaryň çörek ýagdaýynyň hem has agyrlaşmagyndan alada galýandyklaryny habar berdi.